Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 24-nji noýabry hepdeniň anny güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ol täzirlikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışýaryn. Mösürün döwlet mediasy 24-nji noýabrda söwüşçileriň mesçideden hüjümüniň netijesinde 80den gowrak adamyň wepat bolandygyny habar berdiler. Döwlet mediasyna görä bir Al-Abid şäherçesinde mesçide edilen hüjümde helak bolanlaryň sany azyndan 85 adama ýetýär. Hökümet 3 günlük matam eglan etdi. Associated Press agentligi 3 polisiýa ofiserini sargylanyp hüjümçileriň mesçitde anny namazynyň dowamında dinçilere oka tutanlygyny habar berdi. Kırgızstanyň täze prezidenti 24-nji noýabrda Bişkekde katam etdi. Bu waka tutuş regionda saýlanan prezidentleriň paragatçylykly çalışmagynyň ilkinji misaly boldy. Sooronbay Jeenbekow döwlet başynda ikinji ýa-da kalmagy konstitusiýa tarapyndan gadagan edilen prezident Almazbek Atambaýewiň ornuna geçdi. Jeenbekow prezident wezipesine geçiş dabarasynda kırgız we rus tillerinde eden çykyşynda ýurdun içinde bütewligi goramagy wada berdi. 2016-njy ýylyň aprel we 2017-nji ýylyň awgust aýlarynyň aralygynda Atambaýewiň hökümetinde premier ministr bolan Jeenbekow 6 million ýylatly bu Merkezi Aziýa ýurdunda korrupsiýa garşy görüşmegi wada berdi. Korrupsiýa garşy rehimsiz görüş başlandy. Jemgyýetde ratylamak boýunça şertler döredilýär diýip Jeenbekow aýtdy. Resmi sanlara görä Sooronbay Jeenbekow 15-nji oktýabrda geçirilen saýlawlarda sesleriň 54%-ni toplady. Onuň esasy bäsdeşi Ömerbek Babanow sesleriň 34%-na eýe boldy. 2005-nji we 2010-njy ýyllarda Kyrgyzstanda prezidentler köçe protestleriniň netijesinde çalyşypdy. Ýewropa Birleşigi we Gündogor partnerlik toparyna girýän 6 ýurt 24-nji noýabrda Brüsselde samit geçirip Ýewropa Birleşiginiň we öňki Sowet ýurtlarynyň arasynda gatnaşyklary çuňlaşdyrmak ugrunda tagalla edýärler. Ýewropa Birleşigi Gündogor partnerligini 2009-njy ýylda Gündogor Ýewropa we Günorta Kafkaz ýurtlarynda Ýewropa gymmatlyklaryny ornaşdyrmak maksatly esaslandyrypdy. Samitiň esasy wakatynyň Ýewropa Birleşiginiň we Ermenistanyň arasynda partnerligi giňeltmek öňçülalyşyga gol çekmekden ibarat boljagyny garaşylýar. Emma bu alyşyk erkin sewdany göz öňünde tutmaýar we Gürjistan, Moldowa hem Ukraina tarapyndan gol çekilen assosiasiýa baradaky alyşykdan çäkliligi bilen tapawutlanýar. Ermenistan hem başda agzalan ýurtlar ýarly Ýewropa Birleşiginiň assosiasiýa baradaky alyşygyna gol çekmek boýunça gepleşik geçiripdi. Emma Ermenistanyň prezidenti Serj Sarkisyan 2013-nji ýylda ortaýatyň batyşy astynda alyşykdan ýüz öwrüpdi. Ukrainanyň harbiýleri ýurdun gündogorunda ortaýatçy separatistler bilen çaknyşyklarda 5 sany eskeriň wepat bolanlygyny we 4-üsiniň yaralananlygyny aýdýarlar. Harbiýleriň 24-nji noýabrda aýtmagyna görä 4 eskeri bir gün ozal Krymski owasynyň golaýynda 8 sagat şemesi dowam eden oka taşykda wepat bolupdyr. Krymski Luganskdan 30 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Luganskda şu hepde separatistleriň toporlarynyň arasynda şähere gözükçülük etmek ugrunda dartgynlyk güýçlenipdi. Ukrainanyň harbiýleriniň we ortaýatçy separatistleriň arasynda Donetsk we Lugansk regionlarynda bolan söwüşler zirarly 2014-nji ýylyň aprel aýyndan bäri 10 000den gowrak adam wepat boldy. Emerson Mnangagwa Zimbabwe'nin автократ prezidenti Robert Mugabe'nin wezipesinden çekilmeginden bir näçe gün ýa-ni Afrika ýurdunyň döwlet baş tutany hökmünde katam etdi. 24-nji noýabrda ýüzler çadymyň gatnaşmagyndaky dabarada döwlet başyna geçen Mnangagwa Zimbabwe'nin 1980-nji ýylda ýurdunyň akýagy azagyndan öz garaşsyzlygyny eglan etmeginden soň ýurdun ikinji prezidenti boldy. Ýurdy 37 ýyllap dolandyran Mugabe'nin şu aýyň başyndan Mnangagwany vice-prezident wezipesinden boşatmagy harbiýleriň garşylyk bildirmegine ýeterli boldy. Iran agyr atletika boýunça ýanan sportsmenlerine ilkinji ýa-da halkara derejesinde bäsleşmäge ruhsat berdi. Biz Iranyň agyr atletika boýunça federasiýasynyň aýallar komitetini döretdik we bizde zehinli aýal atletler bar diýip Iranyň agyr atletika boýunça federasiýasynyň prezidenti Ali Muradi 23-nji noýabrda aýtdy. Olaryň erkekler bilen deň ukyby bar we biz olaryň musulman sportsmenleriniň ýörite giyimini giyip ýakyn geljekde halkara çempionatlaryna gatnaşmagy ukyply boljagyny umyd edýäris diýip Muradi belledi. Iran dünýä derejesinde agyr atletika boýunça iň güýçli ýurtlaryň biri we onuň erkek atletleri olimpik oýunlarynda şu asyrda 7 sany altyn medal kazandylar. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men ýokşan Anurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 22-nji noýabrda Aşgabatdaky awtomobil sport merkezine baryp, täze satyn alynan ýarış awtomobillerini synagdan geçirtip, döwlet eýçiligine TDK habar gurulugy ýazýar. Neşriň maglumatyna görä prezident maşin synagyndan soň içeri işler ministri İskender Mülükow Türkmenistanyň halkara awtomobil ýarşyny gurnamagy tapşyrdy. Şeýlede neşir Berdimuhammedowyň amurlan Hazara çenli geçiriljek Awstraliýa ýarşynyň badalgy hemde pellehany nokatlaryny kesgitlendigini habar berýär. Bu ýarşa gatnaşçylar habarda aýdylmagyna görä düýpli durmuş ykdysady özgertmeler, ilmi tehnik ösüş we ýurduň sebitleriniň senagatlaşdyrylmagy bilen täze durmuşyň gelenligini görmeli. Türkmen prezidentiniň bu ideýasy Aşgabatda milliardlarça dollar çykarylyp geçirilen 5-nji ady öýünläriniň tamamlanaly we 2 ay hem geçmänkä ortaga atyldy. Şol wagtda ekspertler Türkmenistanyň garasyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaý ýurtda 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri ilata ýeňillikli wakadan berilýän elektrik togy, tebii gaz we suw ýaly harytlaryň hem hyzmatlaryň täze tariflarynyň giýirilmegine, sosial ýeňilliklerin ýatyrylmagyna alyp geldi. Ýurt içinden gelýän habarlarda aýdylmagyna görä bu çäreler dollaryň gara bazar kursynyň barha gymmatlamagy, bazarlarda harytlaryň bahasynyň ýygyderli ýokarlanmagy bilen goşdy. İkinci tarapdan prezidentiň halkara maşin ýarşy baradaky ideýasy Halkara Valyuta Fondunyň golaýda Aşgabatda bolan ekspertleriniň ýene bir gezek döwlet harajatlaryny azaltmak maslahatyny bermeginiň ýa-da gabat geldi. Türkmen hökümetiniň tanqidçileriniň pikirlerine görä ýurtda dören ykdysady kynçylyklardyň newt gazanarlyklarynyň global ardanlama bilen näle hem prezident Berdimuhammedowyň ideýalary we gollamagy esasynda durmuşa geçirilýän uly çykdyjyly proýektler, sport we köpçülik çäreleri bilen hem magly. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň odalky başlygy Hudaýberdi Orazowyň pikirine görä, Türkmenistan hakykatdan hem ösen ýurt hökmüne tanylmak isleýän bolsa, onu gapylary ýapman, hem daşary ýurtlar, hem öz ýylaty üçin ýurda açmaly. Şu yurtlar adamlar tanışar yani çıkmışınla yurt açmalı. Öz halkım soğumuzu daşarı yurtlarım arkaya gelkidir etmeli. Birinci adım soğ olmalı da. Şweýsiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy golaýda geçirilen ady öýünleriniň öňünden hem şunyň ýaly gurulmaryň edilenligini belledi. Emma olardan gelen peýda garanyny ýurda we halka ýetirilen maddi ýan has uly boldy. Adamlaryň hususan okaýan ýaşlaryň uly wagt togurlaryny diýip Orazow Adatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde inniki ýarşlaryň hem agramynyň halka ýurda düşjekdigini ýatlatdy. Yani yarış geçirilen ýagdaýda da agramy şu elmiden bolşýar şu ýurda halka düşür. O häzirin bir halkyň ýagdaý ýurda da gatagır ýagdaýda da. Türkmenistanyň awtomobil sport merkezi 2013-nji ýylyň sentýabr aýynda açyldy we şonda bu toplumda geçirilen ilkinji ýarşlara döwlet başçylygyny hem gatnaşdy diýip Türkmen medeniýetiniň habaryny noktalýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda sosial durmuş maksatly deshalaryň, şol sanda mektepleriň çağlar baglarynyň ýetmezçiligi diýende barada ýygy-ýygydan maglumatlar gelip goýuşýan mahaly türkmen häkimetleri ýene bir döwrewap mehmanhanany gurmak barada halkara tender bäsleşligini elan etdiler. Geçen hepdeniň ahirinde türkmen medeniýetine çap edilen bildirişde Aşgabatyň Arçevil we Çanlywyl şaýorlarynyň aralygyndaky meýdançada täze mehmanhananyň guruljakdygy we onu gurmak boýunça halkara tender bäsleşliginiň
elan edilendi aýdyldy. Resmi mediada bu mehmanhananyň näçe adamy niýetlenendi we onuň näçe gektar meýdany eýiljekdi we guruluşyny näçe mali terişdesiniň sarp ediljekdi barada jikmejik maglumat berilmese-de onuň dünýä standartlaryna gawat gelýän döwrewap mehmanhana boljakdy aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi guruluşyny millionlarça Amerikan dollary möçöründe mali terişdesi harçlanan deshalaryň aglawasynyň ýylda diňe salnyjak edek ulanylýandygyny, şol sebäpli olaryň köpüsiniň boş durandygyny aýdýarlar. Şeýle deshalaryň hatarynda ahalda marda gurulan we beýlik welaýetlerinde hem gurulma gözeňine tutulýan ak öýler, sport mektepleri, medeniýet öýleri, mehmanhanalar bolup, olaryň käbiriniň gapysyna hemişe diýen ýaly gulp aslandygy bellenýär. Galy bersede Türkmenistan adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara guramalarynyň ençemesi tarapyndan dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri hasaplanylýar. Käbir yerli synçylar we ýaşaýjylar Türkmenistanyň syýahat wiziýasyny almagy kynlaşdyran ýurtlaryň beşliginde agdalýandygyna ünsü çekip, ýurtda gurulýan mehmanhanalaryň sanynyň ýurda gelýän turistleriň sanyndan köp bolmasa az däldigini öňe sürýärler. Muňa mysal ýokmyny garaşsyzlyk ýyllaryna paýtagtyň Arçevil şaý ýolunyň uruny gurulan 30 mehmanhanany aýsa bolar. Şol mehmanhana gelýän turistleriň ýokdugy sebäpli olar boş durdy. Häzir olary daşary ýurt firmalaryna kärendisine berdiler. Ondan başga da ençeme mehmanhana boş dur. Täze guruljagym şolaryň hataryna goşular. Dip adynyň efirde agdalmadlygyny soran yerli synçy gurrun berdi. Ýurtda öňden gurulan deshalar dolu derejede ulanylman. Täze deshalaryň guruluşyna başlanjakdy elan edilýän mahaly ilatyň ýaşaýyş durmuşy üçin derur bolan esasy deshalaryň şol sanda mektepleriň, çağlar, baglarynyň, sağlyk öýleriniň ýetmezçiliginiň dowam edýändigi aýdylýar. Käbir owalarda mektepleriň mundan 60-70 ýyl çemesi ozal gurulandygy we olarda iň soňky gedek awatlaýyş işleriniň mundan 20 ýyldan gowrak wagt ozal geçirilendigine üns çekilýär. Türkmenistanyň şol owa ýerlerini tanınan mekteplerin bolmanyny suwasyony 80% olaý 60-njy 50-nji ýyllarda tanınan mektepler köpüsiniň ýöne mektep ady var. Şu adamlarym iki tapdyrda, ýani birinji smenle, ikinji smenle okudyp mollumlarym müdare edýärler. Şonu garap bir ýokdun bar edýärler. Ýa-da bolmasa owalardan şol mekpunkt ýok owalardan keseller özüniň keselini barlatmak ýa görkezmek üçin keselhanalara ýa-da mekpunkt berlere geljek bolsalar juda uzak aralyk geçmeli bolýarlar. O aralyk 100 kilometr, 400 kilometr aralygyna owaryň yerleşik ýagdaýyna barlykdyr. Dip Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Ol şeýle owalaryň hatarynda Balkan welaýatynyň Bereket etrawyna deýişli, Burun, Jamal, Serdar etrawyna deýişli, Ýylgynly, Meleoç, Baleşem, Akýaýly şeýle-de Daşoz welaýatynyň Könürgünç we Türkmenmaşy etraplarynda yerleşýän owalaryň bardygyny sözüniň üstüne goşdy. Soňky 2 ýylda Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolan bäri iň aňyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýar. Muňa garamazdan Türkmen häkimetleri döwlet gazynasyna gymmada düşýän deshalaryň guruluşyny öňküsýaly dowam etdirseler-de, olaryň guruluşyny we gurulan soň saklamak üçin sarp edilýän maliýet terişdesi barada ilata anyk maglumat bermän gelýärler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu gepleşiklerini dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Sultan Açylova. Ýurdun içinde bir welaýatdan başga bir welaýata gatnap diýri mallar satyn alyp, ony et üçin ulanýan işewerleriň öz işlerini togtatmaly bolýandyklary aýdylýar. Aşgabatyň ýaşaýjysy 50 ýaşly öwüniň aýtmany görä, olunda bir näçe ýyllardan bäri Mari, Daşoz, Balkan welaýatlaryna gidip diýri mallar satyn alyp, olary öldürip Aşgabatyň et dukalaryna tawsyrýan ekeni. Mallary diýri görnüşinde lomay töwda edip satyn alýardyk. Olaryň arasynda ete ýaramlysy hem ente korrak mallar hem bolýardy. Korrak mallar howluda maliyatymyzda saklap, iýimläp biraz bakanmydan soňra öldürip ete tawsyrýardyk. Soňky bir ýylyň dowamynda üstümal ýüklenen awtolawlary şähere goýbermän başladylar. Mar tarapdan gelsen Gäwrüsden wärek mal ýetirip bolanok.
Gäwrütde tanış bilişleriň öýünde düşürip mallary şol ýerde öldürip soňra Aşgabatda et görnüşinde getirmeli bolýar. Bu bolsa artykmaz çykdyjy bolýar. Aşgabatyň bazarlarynda hem etiň bahatyna döwlet tarapyndan gödöçilik edilip keskitli baha bilen tatmaga görkezme berilýär. Ol etiň satyjy näçe düşýände bilen gyzyklanýan adam ýok. Zilelňe işläp görmeli boldy. Tanış bilişiň öýünde hem özünükse düşläp bolmaýar. Awat mallary öldüreniň bilen hormalary nerede saklajamagy bilmän kösenýär. Şol sebäpli hem işimi toxtatmaga mejbur boldyk diýip öwür aýdýar. Soňky bir ýylyň dowamynda mal etleriniň iýdigitärli gymmatlaýandygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýaşaýjylar etiň bahasynyň näme sebäpden gymmatlaýandygyny düşünip bilmeýärler. Hojalyklarda öldürilen mallara paya gerip etalýardyk. Indi bir ýyldan bäri ol etleriň bahalary galdyrylýar. Ozal 15-16 manatdan satyn alan etlerimizi indi 20-22 manat aralygynda satyn alýar diýip Aşgabatly pensioner 58 ýaşly Bagtay diýär. Bazarlarda satylan etlerden satyn alyp agdyňmada almaýar. Bazarda et satýanlar göwne jaý edip alyjy et çekip beren oklar. Şu böleg çekip beray diýip terede goýan etiň üstüne mädli içýaglarmy, öýkenmi üstünden bir kun geçen galan açan könelşen gapyrgaly etleri hem goýup alyjynyň keýpini bozýarlar. Paya girsen näme de bolsa täze et alyp gaýdýardyň. Emmandy etleriň wagty ýöneke ilat üçin elletlerde bolup barýar diýip ol bahalaryň ýokarlanmagynyň ýöneke maşgalalary juda agram talýandygyny hem sözüne goşýar. Türkmenistanda ilatyň sarp ediş koordinasiýasynyň hiç wagt hem öwrenilmeýändigini ýaşaýjylar belliýärler. Her ýylda ministrler kabinetiniň mejlisinde aýlyklar 10 götürüm galdyrýar diýilende emeldarlar ýerlerinden turup el çarpýarlar. Aýlyklar kömek pullary 10 götürüm galdyrylmaly diýildigi hemişe de bazarlarda bahalar galyp uğraýardy. Indi bolsa dollaryň gara bazarynyň ýokarlanmagy bilen bahalar keýin şahyna çykdy diýip ýaşaýjylar nygtýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň websaýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň Parahat 7, Parahat 8 etrapçylarynyň ýaşaýjylarynyň awtologlaryny jaýlaryň goloýunyna goýmaly däldikleri baradaky gadagançylyk inni ýarym ýyldan bäri ilaty rahatlyk bermeýär diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Etrapçanyň goloýunyna awtodurulgy diýilip görkezülen ýerde ulogyny goýmagy hiç bir amatlyk ýok. Ol ýerde ne çıra bar ne de gödökçi. Ýöne bir buldozer bilen tekizlenen ýeri awtodurulgy diýip görkezdiler. Onuň daşynda haýadam ýok. Her kim çem gelen ýerine ulogyny goýup gaýtmaly. Awtologlaryň tekerleri ogurlanýar. Muňa da jogap berýän ýok diýip etrapçanyň ýaşaýjysy 50 ýaşly Aman aýdýar. Şeýleýär diýdi. Döwlet awtoinspeksiýasynyň işgärleri uzal akşamdan etrapça aýlanyp evakuator bilen jaýlaryň goloýunyna goýulan awtologlary jerime durulgasyny alyp gidýärler. Soňra awtologyny aljak bolýan sürüjilere 500 manat jerime salynýar. Olar evakuator üçin 50 manat tölemegi mejbur edilýär. Käte jaýlaryň goloýunda duran awtologlaryň öňünden hem ýygynyň belgisini suraty düşürip, ony döwlet awtoinspeksiýasyna hasap alyp 500 manat jerime töledýärler. Şeýle jezalardan gutulmak üçin ýaşaýjylar owal akşam ulaglaryny awtodurulga eltip goýýarlar. Gije ýarymdan soňra ony ýene de ýaşaýan jaýynyň ýanyna getirip gözleriniň ýetip duran ýerine goýýarlar. Emma 21-nji noýabrda ýer sagat 5:30-da uykuda ýatan ýaşaýjylaryň üstüne ala denzele bolup awtoinspeksiýanyň tutuş bir armiýasy döküldi diýip Aman dowam edýär. Döwlet awtoinspeksiýasynyň awtologlarynyň şahsly sesi awtolog eýelerini uykudan oýardy. Ulogynyň hawatir edýän maşina eýeleri ýarym ýalaňaç ýagdaýda ylgap daşaryk çykdylar. Etrapça dökülen awtoinspektorlar maşinlaryň aýrylmalygyny aýdyp ýaşaýjylary şeýle bir gyssaýardylar. Alaşyz galan maşina eýeleri uluglaryny gaýtadan awtodurulga alyp gitdiler. Bir salymdan sürüjüler budaňdanky başa gaýlygyň döwlet ýolbaşçysynyň ýer-tirden dikuçorda Aşgabatyň üstüne uçmakçydygy bilen baglydygyny anykladylar.
Döwlet ýolbaşçysy hergedek aşwadyň üstünden aýlyp edenini adamlara gadagançylyk arttyrylýar. Ýöne bugünkü daň seherden hökümet işarlarının ilatyň üstüne biwat dökülmeginiň ilat üçin juda ýakymsyz bolýanlygyny ýaşaýjylar nytyýarlar. İlat üçin dörüdülýän bu kynçylyklar döwlet ýolbaşçysynyň görkezmesi bilen dörüdülýärmi ýa-da gullukçylaryň tagallasy bilen şeýle gözden çykynçylyklar edilýärmi diýip ýaşaýjylar bir-birine sorak berýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu. Habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan Golum Rady Kabuldan. Türkmenistan Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatynyň ilatynyň belli bölegini elektrik tog bilen üpçün edýär. Türkmenistanyň Awganystany iberýän elektrik togunyň güýçlendirilejekdigini resmiler aýdýar. Ýöne kış aýlarynyň başlamagy bilen Türkmenistandan gelýän elektrik togunyň kesilýändigini Türkmen toguny sarf ediciler ma'lum edýär. Elektrik togun akşam tarapdan kesilýändigini Faryab welaýatynyň Hançarbag adly etrabynyň ýaşaýjysy Akmurat Gurungmerdi. Elektrik barada aýtsak, bize Türkmenistan barkyny berýär, köpden köp hoşam bolýarys. Amma ökde bela häzirlikçe şuwlar ökde razyçylygymyz ýok. Barklar hem kesilýär, gijelerine hem gitýär. Bäzi wagtlar hem gündüz wagtlar hem köp gitýär. Hem üçin zaýyplyk etýär bark. Kuwatlansa şol barkyň. Türkmenistan Awganystana iberýän elektrik toguny güýçlendirse diýip Muhammed Kasym haýyş etdi. Elektrik togundan bizler razy dal önse, bizlerde elektrik togu ba awala yaman zaýyf pul bar piläsim. Ondan soňra gije gerek bolan pul, aýny nan iljek pul gitýär. Bizler elektrik togu ba bile ýok ortasynda bu. Haýyş etýär Türkmenistan ýa bizlere bark berýär. Nan ýylan wagty bizleriň barkymyz gaýtyrmasa, endi güýçlendirjek diýär. Gyş Türkmenistan bizlere Awganystan türkmenlerine elektrik toguny berýär, hoşluk etýär. Elektrik tog bilen üpçün edenlik üçin özleriniň Türkmenistandan minnetdardygyny Jemaat aýdýar. Türkmenistandan gaty ören hoşbuz elektrik beripdir, amma bizler şu wagtda 4 uluswarlykda biziň elektrimiz şu wagt ören zaýyp bolan. Türkmenistan prezidentimizden haýyş etýär, elektrik baradan diqqat bolsa, biziň elektriklerimiz köp zaýyp. Kesilipdi ören. 5 beje kesilýär akşam 10-da gitýär. 10-da kesilýär 4-de gitýär. Şu wagt bilen zerurat wagtymyzda elektrikden biller istifade edebilemiz ýok. Türkmenistandan iberýän elektrik togunyň narhynyň soňky döwürde gymmatlandygyna Abdunazar Çarşangy nägelelik bildirdi. Türkmenistanyň elektriki bıçakaça ýagdaýly düşüp bir näçe pisat ýokary etdiler. Şonam şirket aldy diýdi, başga etdi diýdi, inteçik ýokary göterdi. Şolam merdime ozalky durş köp ýaşdy şüpiller merdime yktysadyna şo inteçik gymmatlanam köp täsir taşlapdyr. Ýöne şol adam şükür bizlerde bar şol. Türkmenistan Jowzjan welaýatynyň Akça etrabyna da elektrik toguny berse diýip Awganystanyň Milli Mejlisiniň agzasy deputat Haji Muhammed Ismail umyt bildirýär. Türkmenistan taş wagtçyly eden kömek ýok. Barkamyny bildir Akça. İnşallah berer diýip umyt etýär. Hem berseler. Köp ýerlerde baýat bildirdi berse diýipden umyt etýär inşallah. Biller taraplarda bark berse biller mundan gaty hoş boljak Türkmenistandan. Umyt etýär Türkmen birimi kömek eder diýipden. Amma inşallah kömek ederim. Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynyň Çaý adly etrabynyň oba geňeşiniň başlygy Hanym Selimanyň aýdyşyça elektrik toguny bermegini sorap, olar Türkmenistanyň Mazar Şerifdäki konsulxanasyna ýüz tutupdyr. Türkmenistan taraftan haýyş etýär. Türkmenistanyň konsulgeresine meniň şu 60 garýanyň esnatyny eltip bizler ýüz tutduk. Barklary ýok, dana bir pakyllaryň bir çülçülçüler diýip ýakyp goýýar, şüşäniň içine ýag taşlap. Ana şol ýanyk müşkilatlary bar, ana bir haýyş etýär. Bizlerim şol elektrik tarafy bir Türkmen milletimizden, Türkmenistan taraftan bizlere bir kömek etse, Türkmenistan bark getirecekmiş, öz türkmenlerine kömek edecekmiş diýip şöyle iştiwa otirsinde haýyş etýär, gurşsalar. Gepleýär Azatlyk radiosu, habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär.
Qırgızstanyň prezidenti parahatçylykly häkimiýet çalışygyndan soň kasam etdi. Qırgızstanyň täze prezidenti 24-nji noýabrda paýtagat Bişkekde kasam etdi. Regionda ilkinji gedek häkimiýet saýlanan bir prezidentden beýleki parahatçylykly geçýär. Sooronbay Jeenbekow döwlet başyna ikinji möhlete galmagy konstitusiýa tarapyndan gadagan edilen prezident Almazbek Atambaýewiň ornuna geçdi. Jeenbekow prezidentligi kasam kabul ediş dawrasyna Qırgız we Rus dillerine çykyş edip ýurduň içinde bütünlügi goramagy wada berdi. 2016-njy ýylyň aprel we 2017-nji ýylyň awgust aýlarynyň aralygynda Atambaýewiň hökümetine premier ministri bolan Jeenbekow 6 million ýylatly bu Merkezi Aziýa ýurduny korrupsiýaga garşy görüşmegi wada berdi. Korrupsiýaga garşy rehimsiz görüş başlany cemiyeti arasalamak boyunca şertler dörüdüler diýip Jeenbekow aýtdy. Resmi sanlara göre Jeenbekow 15-nji oktýabrda geçirilen saýlawlarda sesleriň 54 götürümni toplady. Tanqidçiler onun kampaniýasynyň dowamyny ýurdun häkimiýet başyndaky prezidenti, suwtlary, kanun goraýjy edaralaryny we güýç guruluklaryny öz premier ministrini wezipä getirmek üçin ulanyny diýerler. Jeenbekowyň esasy garşydaşy Omurbek Babanow sesleriň 34 götürümni gazandy. Ol saýlawlarda kanun bozmalara ýol berilendigini aýtdy. Halkara synçylar saýlawlaryň açyk hem bäsleşlik howasyna geçendigini aýdyp magtadylar. Ýöneketleriň sanalýan wagtyny käbir möhüm problemalaryň belligi alınandygyny, saýlawlara basyş edilmeginiň sesleriň satyn alynmagynyň we jemgyýetçilik çeşmelerinden hyýanatçylykly peýdalanmagynyň alada bolmagyny galýanlygyny aýtdy. 24-nji noýabrda geçirilen wezipäge ýerişmek dawrasyndan soňra çykyş eden Atambaýew saýlawlaryň açyk we adalatly geçendigini, Jeenbekowyň Qırgızstanyň ösüş we öňe gidişlik uğruna saýlap alan ýoluny dowam etdirjekdigine berk inanýanlygyny aýtdy. Jeenbekowyň prezidentlik wezipesine girişmegi Orta Aziýada 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň dargamagynyň soňra ilkinji gedek häkimiýetiň saýlanan bir prezidentden beýlekisine parahatçylykly geçmegine mysal boldy. 2005-nji we 2010-njy ýyllarda Qırgızstanyň prezidentler köçü protestleriniň netijesinde çalışypdy. 20 ýyldan gowrak wagt bäri beýleki Orta Aziýa ýurtlaryny wezipe başyndaky prezidentiň diňe ölümi täze lidere ýol açyp gelýär. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.